Hany indi do notaň gammasyny oýnalyň. Ýagny nähili? Elimizi şeýle goýýas, ýagny birinji barmagy ikinji perde, ikinjini üçe, üçi dörde, bäş şeýle. Biziň barmaklarymyz dört perdä ýetmeli-le. Onsoň şunuň bilen bärsine oýnamaly-dä, ýöne käwagt häzir düşündirjek oýnamaly ýerlerem bar. Indi biz ortaky barmak bilen şeýle başlaýas. Üçünji perdäň bäşinji tary. Do, soň kulwikkamyz bilen hem edil şo tarda bäşinji perdäni oýnaýas. Re, nähili boldy? Do, re, soň dördünji tara düşýäs. Dördünji tar ikinji perde. Mi, soňundanam dördünji tar. Üçünji perde. Soňundanam kulwikkamyz bilenem bäşinji perdäni oýnaýas. Dördünji tarda. Niräk çenli geldik? Do, re, mi, fa, sol. Indi üçünji perdä üçünji tara düşýäs. Üçünji taryň ikinji perdesi sol, la, bulam si, bula la, üçünji taryň ikinji perdesi, soňundanam bu barmak bilenem dördünji perdäni oýnaýas. Üçünji taryň dördünji perdesi. Soňundanam ýene do. Şuň yzyndaky bäşinji perde. Täzänden gaýtalalyň. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Indem geldikmi? Şundanam yzymyza gaýtalaýas şu yza gelip. Do, si, la, sol, fa, me, re, do. Şular ýaly. Dony öwrenen bolsak, Re geçýär. Indi biz şu ýerde üns beren bolsaňyz, do, re diýendiris. Indi şu ýerde biz re geçemizde, indi dony aýyrýas. Re-den re çenli oýnamaly-da. Re notadan ikinji re nota çenli oýnamaly. Şonuň üçin hem bärde dony aýyryp göni re-den başlaýas. Ýagny kulwikkamyzdan başlaýas. Re, galan zat öňki ýerinde dur. Bäşinji Bäşinji tar, bäşinji perde. Re. Re. Soň dördünji tara geçýäs. Ýaňky edil ýaňky ýaly ikinji perde. Mi. Ikin fa. Bäşinji perde. Sol. Üçünji tara geçýäs ikinji perde. La. Soň dördünji perde, üçünji tar. Si. Soň ýene ýaňky do. Do. Indi ikinji perdä, we ikinji tara geçýäs. Ikinji taryň ikinji perdesi. We ikinji taryň üçünji perde. Re. Ikinji re geldik. Täzeden gaýtalalyň. Re, mi, fa, sol, la, si, do, Re. Indi mundan hem yzymyza gaýtýas. Re, do, si, la, sol, fa, mi, re. Indi re gamanam dyndyk. Indi edil şular ýaly Re-ni, re-den soň mi gelýär-de, do, re, mi. Indi biz şeýle oýnaýan bolsak, do, re, mi. Indi şundan başlamaly biz. Mi. Dördünji tar, ikinji perde. Mi. Fa. Bäşinji perde, dördünji tar. Sol. Üçünji tar, ikinji perde, lä. Dördünji perde, üçünji tar. Si, ýene do, do. Ikinji tarda ýaňky re, re. Mi. Ikinji mi hem ikinji taryň bäşinji perdesi bolýar-da. Mi. Indi miden yzymyza gaýtýas. Mi, re, do, si, la, sol, fa, mi. Düşündiňizmi? Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Şeýdip oýnaňyzda ýuwaşlyk bilen, sesiňiz bilen bile oýnasaňyz hasam gowy bolar. Ýagny notalary aýdyp oýnasaňyz, ýat tutmana gowy-da. Indi minem öwrenen bolsak, do, re, mi, miden soň fa gelýär. Fany öwrenýäris. Fa dördünji per, dördünji tarda. Özüňiz görüp otyrsyňyz haýsy persedigini, dördünji tar. Fa, sol, üçünji tara düşýäs. Lýa, si, do, ikinji tara düşýäs. Re, mi, indi şu ýerde fa, aşak düşmän, kulwikamyzy bir gezek öňe süýşürýäs. Fa bolýar şu. Indi yza gaýtýas. Ýene fa, Do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa. Ýene şoňa geldik.